Diyarymyzda giňden tanalýan şipahanalaryň biride Baýramaly şipahanasydyr. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Baýramaly şipahanasy iň bir gelim gidimli melkenler mekanynyň birine urly. Her wagtda bu şipahanada raýatlarymyň 800 golaýy diň jalýa we öz saglyklaryny berkidýär. Şipahanada adamlaryň diň jalmagy üçin ähli şertler döredilip, bu ýerde diň jalýanlaryň saglygyny keltmekde iň kämil tehnologiýaly bejeriş enjamlary ulanylýar. Bu esa raýatlarymyň saglyklaryny berkitmäge ul ýardam berýär. Bu ýerde oturdulan döwrewap lukmançylyk enjamlary adam medeniň duz, ýağ, suw, imit çalşagyny we gan aýlanşagyny böwrek, ýürek, gan, damar hemde merkezi nerw ulgamlaryny, dayanç hareketlerini sağlaşky gadyrlaşdyrmaga kömek edýär. Mineral vannalar üçin şipahananyň çäginden 870 metr çuňlukdaky dik guýudan çykýan chlorit natriy mineral suw ulanylýar. Bu ýerde insan saglygyny duzly we ýotly howa bilen bejerýän ýürütleşdirilen otoglar amma. Döwrewap şipahanada insan saglygyny günüň şöhratynyň täsiri astynda bejeriş usullary bolsa, onuň esasy aýratyny gadar. Bu ýeri gün wanasy diýip atlanylýar. Lukmanlaryň görkezmelerine laýyklykda gün wanasynda bir wagtda 50 adam bejer galyp bilýär. Lukmanlar bu usulyň böwrek peşew ýollaryny bejermekde uly ähmetiniň bardygyny aýdýarlar.